bilýärmi? Diňe men nälerine şu köp türkmenler bar aşmat. Öýe gaýtmana çekinýärler-de. Komentarda özüňden bilek geçäňne. Näme sebäpden gaýtmana çekinýär? Barsak ýerine gaýtdylar. Simbol men telekeçiden şaňmy. Wrodzie kanunza naruszad etmedik. Wrodzie himmelat gowy, wrodzie dinin bu ne degmedik. Ýöne diyecek bolanlardan agyr degenler. Belli derler ne boljagyny. Şaňmy? Meniň aýdyşym ýaratmaýyn, ne tanışym bar, ne bilişim bar. Hiç kim ýok Türkmenistanda. Söz berjäm ödüm galymda. Ýene bir zaman ýekje bir milisiýede papaýasyk gaý tanışmam ýok. Ýa-ni men kamşym invalid. Ejem öýde pensiýada. Aslında bir höwet etýän adam şolaň ýana bir barap bir öýde bir öýüm kazanjak naharny ýyp palawjak şeýip bir altyn şunu otuqna güni gaýtsam diýen şoň ýagdaýym ma pulum bar gitmek. Ýöne bir çekindirýän zat bir barsam ýadyr men telekeçi $12 milyon abarotum var diýdim da etdim ýadyr çekindirýän zady ýygyňa ýol barmy ýokmy ýa bahana tapyp galarmy şo tarapy. Assalamu alaykum illişler. Yine görüşmede ýaly Türkmen jemgyýetini tanyman bir belli blogger ve biznesmen Berdi Begmedov öz meselesi boýunça şu ýaňyşmasam Instagramda efirde şu öz meselesini halka ýetirdi. Onuň birinji bellek geçmeli zat illişler. Bu eýýam bolan waka sebäbi men Berdi Begmedow'un Instagramyny gördüm. Ona surat var, Türkmenistan'a giden surat var. Ondan iň soňky postunda olaýam Kyrgyzstanda daşar ýurtda şoň üçin köne waka. Ýöne inni esasy mesela gaýdyp geldik illişler. Şol video näme alamaty? Şol video Türkmenistandaky anyp barilen izolýasiýa siýasatynyň ýene bir alamaty. Şol video Türkmen jemgyýetinde bolan bir Türkmenistana dolanma bolan bir gorkun sultnamasy, gorkun bir alamaty. Sebäp birinji taşeýurda köp otlap ýaşaýan illişler. Olar öz maşgalasyny, öýlerini görýär gelýär. Birinji. Ikinji olar Türkmenistanda bir öz zagran pasportdan çaşmalar. Sebäbi ilçihanlarda hiç pasport çalyşyp bolanok. Onu diýmekde öz ýurduňa dolanmaly. Pasportlaryny çalyşmak üçin dogry. Onda haçan sen ýurda dolandy. Şu Türkmenistan içine gaýdyp geleninde bizim ýurdumyz, bizim hökümetimiz şu sana bir kanun ýurtdan çykmak çaklandyrma goýup bilýär. Haçan olar şu çaklandyrma goýulanna, olar sana aýdanok, näme sebäp bilen ýurtdan çykyp bilenok, birinji, ikinji olar sana aýdanok, haçan sen ýurtdan çykyp bilenok. Olardyň aýtdy, sen şu kanuna laýykda ýurtdan çykyp bilenok. Ol näme diýe kim bilýär, düşünüpdir, dogrymy? Ondan illişler esasen hem şu izolýasiýa ýurtdan çykmak meselesine gaýdyp bolsa Türkmenistanda şu iki tane belli bir case var. Birinji Nurgel Halikow şu dokumentlaryň düzüp bolmagyna garamadan onuň şu ýurtdan çykyp bilmezligine, ikinji Murat Döşemowyň jiňleri olaryň himmedat düzüp ýöne näme üçin ýurtdan çykyp bilen. Soň özüňiz pikir edip görüň illişler. Şunu alat mesele, şunu gitdiýse Türkmenistan jemgyýeti ýurdumyz bir hil izolýasiýa dünýäden bir ýapyklanyp gidip barýar. Öňe bizde 10 ýyllyk zagran pasport bardy. Onu 5 ýyla geçirdiler. Ondan biz wapşy daşar ýurtdyň ilçihanalaryna hiç pasport çalyşyp bilenler. Onu iň soňunda haçan sen Türkmenistana dolanyp baranda hökümet sana bir kanun gadrly plany sen inni ýurtdan çykyp bilenok diýip bilýär.